Türkmenistan'ın matumuladına Milli Saada Drama Teatrına acayip seni münasibetle geçirilen davara vatançılık mazmunlu edebi saada kompozisiya bilen başlandı. Adın Arşagallı Arkadağ bilen Arkadağlı Kahraman Serdar bilen diyen bu edebi saada kompozisiya matumuladına Milli Saada Drama Teatrının artistleri tarafından ustadlık bilen yerine yetirildi. Kompozisiyanın dowamını sahnedagi monitorlarda ustad Halipa Şahir Gözel Şaguliyeva'nın ömrünü ve döröçülüğünü başlanıp tayarlandan video şekiller görküdüldi. Sonra davaranın esası pursatları başlanıp ilki bilen Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masadının başıgı Kahraman Arkadağımızın Türkmenistan'ın kahramanı Aman Gözel Şaguliyeva'nın doğulun günü münasibetli iveren kutluğu okullu. Kahraman Arkadağımızın kutluğunu berqarar devletin täze yamının qalqınşı döwrüne hormatly prezidentimiziň başçylygyna milli medeniýetimizin çeper söz sungatymyzyň döwrü we depler esasyny ýygdarly baýlaşdyrylýanlygy, ýurdumyzda manaşylýan taryhy özgörtmeleriň halkara geňişligine gazanýan üstünlüklerimiziň ilkinji nowbatda ýazyjy şahyrlarymyzyň, jurnalistlerimiziň ýazýan eserlerine giňden şöhretlendirilýänligi, bu wagtda şahyryň döröçülügine aýratyn ornuň değişdigini beýlemäň ýakymlydygy beýan edilýär. Kahraman Arkadağımyz kutlugyna türkmençilikde 85 ýaşyň nurana pähim paýhasalygyň hemde kämilligiň iň belin derejesi hasaplanýanlygyny belläp, Gözel Şaguliyevanyň döwrüň sesine ses goşýan ýurdumyzyň üstünlikleriniň ýeten belin sepkitläriniň wasbyny ýetirýän ajaýyp eserler bilen okyjylarymyň beýlekde beginlerjekdigine inam bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideriniň kutlugynyň dawra gatnaşçylar tarapyndan şowkuny el çarpışmalary bilen garşylanmagynda Halipa Şahira Kahraman Arkadağımyzyň iveren ter bäwülleriniň buglan ajaýyp çemen goşurly.